Türkmenistan Uwanistandaky zorlukdan gaçyp türkmen serhedine syganan Uwan harbalaryny we yerli etnik türkmenleri öz çäklerine göý bermedi diýip yerli ilata we harby gullukçylary talgalanyp habarçymyz maglumat berýär. Bu ağırlykda 16 awgustda Taliban Uwan paýtagty Kabylyň köçelerinde gözegçilik edip başlady. Dünýäniň 14 hökümeti Uwanistandaky ýagdaýlary dahilli ähli taraplary ýurtdan çykan daşary ýurtlary we ýurdy terk etmäge itilegli Uwanlara tila görkezmäge we olaryň ýurtdan çykmagyny dendirmäge çağırdy. Bu ýagdaýlaryň fonunda Uwanistanda wekilhanalar bolan ýurtlar öz raýatlaryny çykarýarlar. Käbir döwletler bolsa ýurtdaky ilçihanalaryny dolulugyna ýapýarlar. Ýekşenbe güni Talibanyň paýtagy Kabyla girmeginiň arasynda Türkmenistanyň daşary işler ministri Amerikanyň ilçisi bilen gepleşikler geçirdi. 15 awgustda Talibanyň paýtagy Kabyla eýelemegi bilen şäheriň çäresindäki uçuran müňlerçe ýaşaýjy Islamyň aşy bir kadrlary esasynda döwlet dolandyryşyny isleýän Talibandan gaçyp gutulmak tinçliklarynyň arasynda şäheriň aeroportuna jemlendi. Kabylyň aeroportuna häzir Amerikan gusunlary gözegçilik edýärler. 16 awgustda Huwa menzilinden amal edilýän ähli kommersiýa uçuşlary togtudyldy. Bu Uwanistany terk etmek dileýän daşary ýurtlulary we yerli ýaşaýjylara goşmaça kynçylyklary döretdi. Dukanlar täzeden açylýar, adamlar öýlerinden daşyna çykýarlar we durmuş adaty akymyna dolanýar. Emma beýlikler özleriniň geljeginden alada edýärler diýip Azatlygyň yerli habarçylarynyň biri maglumat berdi. 15 awgustda prezident Ashraf Ghani ýurdy terk edenden soňra paýtagy Kabyl sindi. Kabyl soňky günleriň dowamında Talibanyň barha köp sebitleri öz gulastyna geçirmeginiň arasynda jeňçilere garşylyk görkezen soňky möhüm şäher boldy. Bu ağırlykda türkmen häkimetleri Uwanistanyň Demirazlyk Türkmenistan bilen terketleşen sebitlerinden ýowuzluklardan gaçyp goňsy ýurda geçmek dilen Uwan harbalaryny we yerli etnik türkmenleri terketden geçirmediler. Bu arada türkmen harby gullukçylary we terket ýakalardaky ilat bilen söhbetdeş bolan habarçymyz 16 awgustda maglumat berdi. Lewawyň köýtünde sebitiniň ýaşaýjylary terhediň aňyrsyndan esdilýän ok sesleriniň arasynda juda howatyrly ýagdaýda ýaşaýarlar. Sebitdäki türkmen harbalary hem biz bitarap bahanysy bilen haray sorap gelen Uwan esgerlerini we yerli ilaty terhetden göý bermeýär. Aşgabat bu sunlary kabul etse, howpsuzlyk ýagdaýynyň yaramazlaşmagyndan howatyr edýär diýip Lewaply harby gullukçylaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Maglumat üçin aýtsak, Uwanistan bilen terhetleşen beýleki Merkezi Aziýa döwletleri, ýagny Täjikistan we Özbekistan mundan gazaplylykdan gaçyp gelen Uwanlary, sortanda harbylary hem öz terhet çäklerine göý beripdiler. Azatlyk radiosy resmi Aşgabatyň Uwanistandan gelip biljek bozgunlar boýunça görjek çäreleri, sortanda Uwanistandaky soňky ýagdaýlar baradaky garaşlary wagtynda ýurduň daşary işler ministrliginden kommentariýa alyp bilmedi. Sol bir wagtda Talibanyň Kabyla girmeginiň fonunda, ýagny ýekşenbe güni Türkmenistanyň daşary işleri ministri Raşid Meredow Aşgabatda Amerikanyň ilçisi Matthew Steven Klimov bilen duşuşyk geçirdi. Türkmenistanyň daşary siýasat idarasynyň web saýtynda çap bolan maglumata görä, taraplar durly uğurlary boýunça alınıp barilýan Türkmen-Amerikan hyzmatdaşlygynyň häzirki ýagdaýyny ara alyp maslahatlaşypdyrlar. Şeýle-de sebit hemde halkara gün tertibiniň özara gyzyklanma döredýän derwayat uğurlary boýunça hem pikir alyşypdyrlar. Resmi maglumatda Amerikanyň ilçisi bilen Uwanistandaky ýagdaýlaryň maslahat edilendigi bellenmese-de, duşuşyň isdäl güni geçirilmegi gepleşikleriň juda möhüm bolandygyna isharat edýär. Türkmenistanyň Uwanistan bilen 800 kilometr töweregi terhet arçagy bar. Mundan azatlygyň ýagdaýlardan habarly çeşmeleri Türkmen-Uwan terhedindäki ýagdaýlaryň howtalalydygyny belläp, ýurduň harby bölümlerinden Uwan terhedine goşmaça güýçleriň iberilýändigini aýdypdylar. Bu ağırlykda Uwanistandaky howpsuzlyk ýagdaýlarynyň barha yaramazlaşmagy bilen dünýäniň 60-dan hem aşy döwletiniň ýaýradan umumy beýanatynda Uwanistan boýunça häkimeti öz elinde saklaýanlar adam janlaryny we emlaklerini goramak boýunça şeýle-de howpsuzlygy we tertibi ornuşdurmak boýunça jogapkärçilik çekýärler diýip bellenilýär. Bu beýanat Amerikanyň döwlet departamentiniň web saýtynda çap edildi. Onda köçüleriň, aeroportlaryň terhet geçirgileriniň açyk saklanmalydygy, şeýle-de atudalyň ornaşdyrylmalydygy hem bellenilýär. Mundan başga beýanatda Uwan halkynyň howpsuz, atuda we adalatly durmuşda ýaşamagy münasipdigi, munyň üçin halkara jemgyçiliginiň olary himayet bermäge taýýardygy hem aýdylýar. Bu ağırlykda BMG'nin baş sekretari Antonio Guterres, Talibany we beýlik taraplary adam janlaryny aman taklap galmak, şeýle-de ynsanperwer kömeginiň gowşurulmagyny ýoly goýmak üçin ýokary derejede takatlygy taklamagy çagyrdy.
Soňky 20 ýylyň dowamında halkary koalisiýa ýurtda bolan wagtda hökümet resmiýetleri ýa-da daşary ýurt hökümetleri bilen işlesen köp adam Talabanyň ar almagyndan howatyr edýär. Alaçsyzlygy uçuran bu adamlaryň ýurdy terk etmek umydynda Kabylyň aeroportunda toplanan pursatlaryny tinlese bolýar. Şaýatlaryň Reuters gullugyna aýtmagyna görä, uçmaly uçuryň bortundan minjek bolan ýüzlerçe adamyň dyknysmagy netijesinde azyndan 5 raýat helak bolupdyr. Bu ölümler barada bada resmi reaksiýa bolmady. Mundan Amerikan eserleri Amerikany daratmak üçin yaraglardan howa odastylar dip Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri we aeroportdaky şaýatlar gurrun berdiler. Taliban halkara jemgyýetçiligine owanlaryň howatyr etmegine itaatlaryň ýokdugyny ynandyrmagy tinanşýar. Talibanyň itaatlandyrjylarynyň biri Abdulgani Baradar sosial ulgamlarda jeňçileri tertip düzgüni taklamagy çagyrdy. Wagtu aga dogana mesuliyet muştaýsynara geçedilek was. Biziň indi halkymyza hyzmat edip bilýändigimizi, howpsuzlygy we kadyrly durmuşy üçin edip bilýändigimizi görkezmäge wagt geldi diýip Baradar aýtdy. Mundan Talibanyň sözçüsü Ursun Torondogyny aýdyp halkara jemgyýetçiligi bilen paragatçylykly gatnaşyklary gurmagy çagyrdy. Britaniýanyň premier ministri Boris Johnson günwatar döwletlerini öňünden özara ılalaşmazdan Talibany Owganistanyň täze hökümeti höküminde ikrar etmezligi çagyrdy. We don't want anybody bilaterally recognizing the Taliban. Russiya Owganistandaky ilçisiniň Talibanyň ýolbaşçylary bilen aragatnaşyk taklaýandygyny aýdyp 17 awgustda onuň Kabylda Talibanyň howpsuzlyk boýunça koordinatory bilen duşuşjokdygyny ma'lum etdi. Daşary işler ministrligiň resmiýeti Zamir Kabulov Moskwanyň täze hökümeti ikrar etmegi onuň özüni alyp barşyna bagly boljakdygyny aýtdy. Amerikanyň prezidenti Joe Biden aprelde Birleşen Ştatlaryň Owganistandaky güýçleriniň 31 awgustda çelin dolu çykaryljakdygyny elan etmeginden bäri geçen ençemi aýyň dowamında Talibanyň gözükçüligi öz eline geçirjekdigi baradaky mümkinçilikleriň uly däldigini nyktapdy. 14 awgustda ol goşunlary çykarmak baradaky kararyny goldap, beýleki bir döwletdäki grazdançylyk urşunyň arasynda Amerikanyň möhletsiz galmagy meniň üçin kabul ederliksizdir diýip belledi. Talibanyň Owganistanyň möhüm şäherlerini ele geçirmegi bilen Biden esasan hem Kongresdaky Respublikanlar tarapyndan artýan tanqida tezewar bolýar. Marda koronavirus alamatly ketelçilik bilen ketelleýänleriň we ölýänleriň görnetin köpelmegi bilen näsaglaryň akymyna döz gelip bilmeýän adyrnan 3 ketelhana karantina yapyldy. Şeýle-de welaýatyň wekilwagary etrafynda virusyň täze ojagy tapylandygy sebäpli Garajaköw owasy doly karantina alyndy. Adatlyk radiosynyň habarçysy şu günler COVID-19 çalym ketelçilige ýolugýanlaryň ören köpelýändigini aýdýar. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Marly saglyk işgärleri virusyň ýurtdaky häzirki görnüşiniň ştam barada anyk maglumatyň ýokdugyny, ýöne onuň adamdan adama has aňsatlyk bilen geçýändigi gödöňünde tutulanda, onuň uly ähtimallyk bilen koronavirusyň delta görnüşdigini çaklaýarlar. Habarçymyz ketelçiligiň möwjeýän wagtynda Mary welaýat ýokunç keteller ýol öten we Murgap etraplarynyň ýokunç keteller hassahanalarynyn karantina yapylandygyny hem aýdýar. Iň agyr hassalary welaýat ýokunç keteller hassahanasyna uğradyarlar diýip efirde adynyň üýtgedilip durdy diýilip tutulmagyny soran yerli saglyk işgäri habarçymyza gurrun berdi. Ýatlasak şu hepdäniň başynda marda habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan Lukmanlar koronavirus alamatly ketelçiligiň gerimi häzirki ýaly dowam etse, onda welaýatyň ýokunç keteller hassahanalarynyn karantina yapylmagynyň gaty ähtimaldygyny duýdurupdylar. Hassahanalara düşýän adamlaryň ýydynyň diňe plastik gaplarda nahar eltmäge ruhsat berýärler. Hastalaryň ulanan gaplary desine ýakylýar, olaryň ýanlary bilen hiç zat getirmegine ruhsat berilmeýär. Telefonlary elinden alynýar diýip saglyk işgäri aýtdy. Onuň sözlerine görä näsaglar diňe hassahanyň içinde işleýän Lukmanlaryň mobil telefonlary arkaly öz dogan garyndaşlary bilen habarlaşyp bilýärler. Hepdäniň başynda Lewapdaky habarçymyz hem Türkmenawatdaky köp uğurly hassahanyň tutuşlugyna karantina yapylandygyny,
edildiğine, şäheriň beýleki saglyk merkezleriniň hem näsaglardan dolduğunu habar berdi. Habarçymyz vilayatyň Vekilwadar etrafında virusun täze ojagynyň tapylmagy netijesinde Atajanow Daýhan birleşiginiň Garajaköw obasynyň dolu karantini alınandygyny hem habar berýär. Oba girmek we ondan çykmak gadagyn edildi. Bu oba iki tarapdan girip bolýar. Atajanow Daýhan birleşiginiň içinden we peşanaly ýoluň üstünden. Bu iki ýoluň uğrunda da polisiýa uloglary ýolu bekläp dur. Olar obadan hiç kimi çıkarmaýarlar we oba hiç kimi goýbermeýärler diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz habarçymyza gurrun berdi. Onun sözlerine göre häkimetler bu obanyň ýaşaýjylarynyň azyk we senaat harytlary derurlyklaryny tiz kömek uloglarynyň kömegi bilen çözmäge synanşýarlar. Oba ýaşaýjylary azyk almakçy bolanda obanyň içinde tiz kömek ulogy aýlanyp haýsy hojalyga nähil azygyň gerekdigini depderçe ýazyp alýarlar. Olar hojalyklardan şol harytlaryň puluny alyp gidýärler. Tiz kömek ulogyndaky işgärler azyk sargan hojalyklaryň her birinden benzin pulu diýip harytlaryň pulundan daşary 20 manat alýarlar diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä tiz kömek ulogyndaky işgärler spirtli içki sargayan adamlardan onuň bahasyndan başga da 30 manat talap edýärler. Şeýlelikde 35 manatdan bahalanýan bir çüşe arak 65 manata düşýär diýip ol belledi. Habarçymyz oba ýaşaýjylarynyň arasynda mundan öň etrap we velayet merkezlerine gidip gazanç edýän ýaşaýjylaryň köpdigini, obanyň yapylmagy bilen häzirki wagt şol maşgalalaryň köpüsiniň pulsuz kösenýändigini hem aýdýar. Olar goňşularynyň çörek dilemeli bolýarlar, şeýlede gyşyna ýers diýip ýapan bankalaryny açyp iýmeli bolýarlar diýip çeşmämiz belledi. Şeýle dol käbir oba ýaşaýjylarynyň peşanaly tarapdaky murgap ýaby ýüzüp geçip ýene şol ýapdan ýygyna geçýändiklerini hem aýdýar. Ýapdan ýüzüp geçýän adamlar karantin diýip obanyň girelelerini we çykalgalaryny ýapdylar. Emma biz näme iýmeli, näme içmeli, onu hökümet gözüňünde tutmaýar. Biz obanyň içinde aç ölmelimi? Biz çağlarymyza bir zat iýdirmeli ahirin. Bize azyk bersinler, obadan çykman otural diýip çeşmämiz bir ýaşaýjynyň sözlerini titirledi. Bu aralykda habarçymyz häzirki wagtda Atajanow Daýhan birleşiginiň köçelerini hlor bilen dermanlamak işleriniň hem güýçlendirilendигini habar berýär. Soňky günlerde bu ýerde uçordan derman sepmek işleri hem has ýygjamlaşdyryldy. Adatlyk bu aýdylanlar barada Mary vilayet häkimliginden we Agdalan etraplaryň değişli resmiýlerinden şeýlede döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugundan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri ýurtda koronavirus alamatly keselçilik bilen keselleýänleriň we ölýänleriň köpelýändigi, keselhanalaryň karantina ýapylýandygy barada adatlykda we garaşsyz neşirlerde çykýan maglumatlary kommentirlemeýärler. 6 awgustda Germaniýa koronavirusdan azatlygyny tekrarlayan Türkmenistany COVID-19 ýokuşmalary bilen bagly ýokary töwekelçilikli ýurtlaryň sanawyna goşdy. Prezident Gurbanly Berdimuhammedow Günbatar Türkmenbaş şäherine saparda bolan günleri yerli ilata azyk dukanlarynyň hemde bankomatlaryň öňünde nowbata durmak gadagyn edildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy 14 awgust şenbe günü Berdimuhammedowyň henidem Türkmenbaş şäheriniň çägindigini habar berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä Türkmenbaşynyň şäher merkezine döwlet ýetirigine azyk dukanlary geçen aýdan bäri ilata subsidiýalanyň azyk harytlaryny satmaýar. Her gün özleriniň azyk paýlaryny sorap döwlet dukanlaryna barýan yerli ýaşaýjylar, polisiýa uniformaly adamlar we raýat teşikli howpsuzlyk işgärleri tarapyndan dargadylýar. Häzir prezident şäheriň çägine adamlaryň dukanlaryň öňünde beýle ýagdaýda ýygnanyşmagy gowy däl. Prezident gitsin onsoň paýok berer diýip häkimet wekilleri azyk nowbatlaryny dargadýar. Ýöne bir yerli ýaşaýjynyň sözlerine görä adamlar öz öýlerine hiç ýyl azyk galmanlygy sebäpli her gün dukanlara barýanlyklaryny aýdýarlar. Häkimetleriň wadalary yerli ilaty gyzyklandyrmaýar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizis ýurdun ähli sebäplerini azyk üçinçiliginiň ýagdaýyny epesli yaramazlaşdyrdy. Maliýe kynçylyklarynyň arasyna ilatyň köp bölegi döwlet dukanlary arkaly ilaty paýlanýan subsidiýalanyň azyk harytlaryna garaşlyk aldy. Türkmenbaşda döwlet dukanlarynyň öňünde azyk nowbatlary dargadylýan mahaly häkimetler prezidentiň sapary bilen baglylykda
şäher bankomatlarynyň öňünde emeli gelýän nobatlary hem nyşana alýarlar. Azatlygyň habarçysynyň maglumatlaryna görä şu günler Türkmenmaşyda adamlaryň bankomatlaryň öňünde üýüşmegine ruhsat berilmeýär. Habarçymyz bu gadagançylygyň şäher häkiminiň tabşyrygy bilen ýerine ýetirilýändigini habar berýär. Bankomatlarda nobatlaryň gadagan edilýän mahaly ýerli ýaşaýjylar ilatyň aýlyk haklarynyň gijikdirilýändigini aýdýarlar. Döwlet medeniýetine görä 11-nji awgustda prezident Berdimuhammedow Balkan welaýatynyň çägine Harby deňiz güýçleriniň täze harby bölüminiň hemde Döwlet serhet gullugynyň täze binalar toplumynyň açylyşyna gatnaşdy. Hasodal Azatlyk radiosynyň habarçylary awgustyň başlaryna prezidentiň maşgala agdalarynyň Awazada dinç almak bilen bağlılıkta galy bersede Merkez Aziýa liderleriniň awazada geçirýän duşunyň fonuny Türkmenmaşyda ýygy-ýygydan hereket çäklendirmeleriniň güýje girdilendigini habar berdiler. Hazaryň kenaryndaky Awaza kurort şäherçesi Türkmenmaş şäheriniň çägine ýerleşýär. Habarçymyz awgustyň başlaryna ýiberen habaryna Berdimuhammedowyň ýakyn töweregi bilen bir hatarda ýokary derejeli resmiýleriň maşgala agdalarynyň Awazada dinç alýanlyklaryny habar berdi. 11-nji awgustda döwlet telewizionyasy ýurdun ýolbaşçy düzüminiň şu günler Awazada dinç alýanlygyny habar berdi. Ýöne ýolbaşçylar dinç alýanmahaly şäheriň dukanlaryna we bankomatlaryna nobatlaryň gadagan edilmegi ýerli ilatyň nägileligine sebäp bolýar. Bular dinç almaly adamlar öýlerine garaşmaly diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda nobatlara girdilen gadagançylykdan şikayet etdi. Bu aralykda şäheriň döwlet dukanlaryna nobatlar gadagan edilýän mahaly hususy sowda nokatlaryna azyk haritlarynyň bahalarynyň ýokarlanmagy dowam edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy şäheriň bazarlaryna şu günler 1 kilogram unyň 25 manatdan satylýanlygyny habar berdi. 1 kilogram et 80-110 manat aralygyna bahalanýar. Türkmenistanda 1 kilogram unyň döwlet bahasy 1 manat töwereklerindedir. Aýda 600 manat girdeji gazanýan raýatyň ýetimege mümkinçiligi ýok diýip bir ýerli ýaşaýjy gymmatçylykdan şikayet etdi. 1 kilogram ýağ 65-95 manat aralygynda diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi.